Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü hepdäniň wakalaryna başlanan bu söhbetdeşligimizi halkara temalardan başlamakçy. Ol hem bu soňky döwürde bu dünýäni lerdana getirýän bir problemi var. Olam bu 3-nji jahan uruşy bolup bilermi, başlanarmy, ýadro uruşy bolarmy, bolmazmy diýilen tema ýa görrüm ýa mesele şu mahal bütün dünýäde ähli döwletlerde gyzgyn tema öwrüle maslahat edýärler. Sinçiler öz sinini aýdyp berýär, öz pikirini aýdýarlar, döwlet ýolbaşçylary öz aladaklaryny bildirýär. Ýöne bizim türkmen auditoriýamyzda, türkmen halkymyzda ýurdun içinde bir tema barady, ýa şu aradala barady, ýetirilýän hiç bir maglumat ýok. Şonuň üçin şu günkü söhbetdeşligimizi şu tema başlamakçy. Indi nämeden başlaýar? Başyny şol bir hepde ordan aňyrakdy. Bu iki hepde bolup barýarda şu mal Hytaýyň ýolbaşçysy ýa-ni Xi Jinping ýa-ni Moskwa resmi vizit bilen ýa resmi sapar bilen geldi. Şo taýda Vladimir Putin'le duşuştu 3 güllap bollar. Şo taýda näme görrüň edildi o ýapyk kapylaryň aňyrsynda onu hiç kim bilenok. Anyk ýöne Putin'in yüz keşfinden ya sonra çak edilişine göre ol öz garaşyan zadyny Xi Jinping'in ya da Hytaýdan alyp bilmedi. Garaşyan zady ilkinji nowatda ýa-ni ýara gollawy kömegi, sonra da halkara siyasi arenada şol özüniň birinji we iň uly partneri ýa-ni kardeşi ýa işdeşi diýeli Hytaý Halk Respublikasy diýip görkezjek boldy da Putin. Yani o taýda da onuň arzulary paşmadygy meňzeýär. Ondan soňky bolup geçen ýandaýlar ýa-da Putiniň özüni alyp barşy şu zatlar barada habar berýärdi. Näme boldy? Xi Jinping gaýtdy ýygyna gitdi. Oň ýa-nyň Putin elan etdi. Men näde taktiki ýadro ýaragyny Belarusiýanyň territoriýasyna ornaşdyrjak diýip aýtdy. Taktiki ýadro ýaragy diýmek näme? Ýurtdaşlar, taktiki ýadro ýaragy olam ýadarny ýa-ni atomly bomba ýöne uly gowrumly däl, kiçik gowrumly. Kiçirak gelir, meselem maýdal 10-20 kilometr many töwere öz içine alýan snaryad ýa-da bomba şol taktiki ýarag diýil. O global bütün dünýä meşhurny ýa-da uly meşhurda ullanylýan termoýadarny bomba däl. Termoýadarny ullananny ana şol ýa-ni 45-nji ýylda Yaponiýanyň iki şäheriniň üstüne taşlanan bomba we Hiroşima we Nagasaki diýip. O şolar termoýadarny bomba. Emma termoýadarny bomba ullanylsa on gowrumy ýa onuň ýa-ni weran ediş emesi töweregi gaty uly we giň bolýar. Onu termoýadar ýaragdan soň o daş töwerekde bir diýeri gelip beren ınsyn hiçlat galmy hem zat ýer bilen tepteki bolýar. Indi şol haýsy ýarag ullanjak ýa haýsy ýarag Belarusiýa getirýär. Taktiki ýadro ýaragyny Putin getirip öňde Belarusiýada dikmekçi, oturtmakçy ýa eýam edip berýär zatlar. Bu nämen aňlady? Birinciden indi uruş täze faza geçdi, täze görnüşe geçdi. Ozal bular indi iki tarap atışýar da Ukraina tarapy bilen Russiýa tarapy başta geçen ýylyň fevralyň 24-ni front başa-baş söwüşe ýa uruşa geldi de bular bir-birini görüp ýa gysga aralykda frontda uruş başladylar. 5 kilometr, 3 kilometr bir-birini urup bilýär ýa 10 kilometrde. Indi frontyň liniýasy arasy açyldy. Indi göni bir-birinden gapma garşy uruşanaklarda bular ýa-da harby terminologiýa var şular ýaly pozisiýony uruş diýdi. Pozisiýada olar o taýda dur, bular bärde dur, şo bir-biriniň üstüne ok atýar. Şol
pozisyon uruş şu mahal devam ediyor. Yani o pozisyon uruşun ağrı tapağıda açılıp barıyor gün. Bu ne hemen açılması. Bunlar yarışana yani öz koşullarını kıra çek gelir. O daş yerden düşmanın üstüne yankı uzaktan top atıyorlar. Yine sonra şu markı pozisyon uruşun yine bir yemesi mesele olup durdu. Gün frontta değil, ol fronttan anırda tıyla 40 kilometr, 50 kilometr anırlıkta durup, şugun kuun, Orsiyadın yemeleri, koşulları, artilleriyası, yankı zenitli kompleksleri uzaktan atıyorlar, ondan sonra atılan toplar, raketalar serhetten geçip, Ukrayna koşunun duran yerine, bazısına, harbi bazıları gelip ya da garajdan obyektleri gelip oraya. Ama Ukrayna tarafı o yemesi snaryatları uzağa atanak, şonun için Orsiyadın kıyını berden urallarına barıp yetenek. Şonun için Orsiyad şuun kuun şu meselede Ukrayna tarafından uzaklığa atmakta ya gizleni atmakta önde dur. Ukrayna tarafından şu mal talep ediyor Amerika'dan ve Soyuz'dan yani Avrupa Birleşiğinden bana yakın atyan toplar derler hiç olmanı 150 kilometre uzaklığa atyan topları ver. Sebep olara bizim üstümüze anırdan hopsuz yerden yani yağdırıp dururlar üstümüze. Snaryatları bizim atan snaryatlarımızın olan yani top atyan bazılarına ya harbi bölümlerine yetenekti. Yine şuun kuun şeyle yağday bolupdur. Onun üstesine de inne Orsiyat soňky döwür yankı Ukrayna toprağını FAP 5 adlı bomba var. FAP demek fugasny aviasyonlu bomba demek. O fugas olanı partlayıcı bomba. O 500 diýenem, o 500 kilolik ya da yarım tonluk. Kredit görün. Bir bomban ağrımı yarım ton. Olam dik yukarıdan asmanın yere düşenini, partlarını, o çukuru 30 metre 40 metrede yetip bile düşen yerine bağlılıkta, düşen toprağı yumuşarak bolsa, çumur, katırak bolsa, yani de 15-20 metrelik yani çumluğu emele getiriyor. Daş tavırağına mene dolu veyran ediyor. Yine şu yarağı geçti yani Orsiyat. Demek bu kırgınçılığın yarağı deyip aydalarda FAP 500 ondan FAP yukarısı var tamam meşhur şeyligi diyen türlü yemedaki modifikasyadaki bombalar var. Yani in esası ullanıl yani şu Afganistan'da da Sovyet koşunu ullanı sonra Suriye'de de hani Orslar ullanı Rusya Federasyonu hazır Ukrayna'da ullanıyor. Şol bomba gat ağır göwrümli bomba onu düşen yerini ulu weyrançylyk emele getiriyor. Indi şol kun Orsiýa şol bombany Ukrainanyň üstüne taşlatdy. Indi onum az görüp o şol taktiki ýadro ýaragyny getirip Belarusyada oturtmakçy. Ya oturdup ýörýär. Indi näme bir bärdor aýtmal bir zat bar ýurtdaşlar. Şol ozal ýadro ýaragy bar bolan ähli döwlet özara ozal şertname baglaşdyrar. Şu ýadro ýaragyny özüne bar ýaragy hiç kime bermezlik, tawşyrmazlyk ýa-da şonu ýaýratmazlyk ýa köpertmezlik beýleki döwletlere bermezlik şertnamasy bar. Indi şu şertnamany Orsiýa şugun kun gösgörtele bozup otyr. Ýadro ýaragy Orsiýetde bar, Belarusda ýok. Indi getirip şu ýadro ýaragy şu taktik bolanlarda, kiçik öwrümli bolanlarda ol ýadro ýaragy. On barıp düşen ýerine görwak näçe 50.000, 100.000 ýa 200.000 adam wepat bolup bilýär. Şoň üçin bular şu ýaragy getirip şu taýda oturtmanyň özü Orsiýadan Belarus'a getirme eýem şol şertnamanyň bozdugy ýa şertnamadan çykdygy bolýar. Indi şunun şeyle ýadro ýaragyny kim kime berse de haky bar diýilen ýalyk şert beredi. Ozala Orsiýet 4 döwlet bol 94-nji ýylda Budapest memorandumuna gol çekdiler de Ukrainanyň elinden ähli ýadro ýaragyny alyp biz sen daşyňyz gorar, sen
terhet bütewlüğünü, döwlet bütewlüğünü öpçün edersin. Innen buň şol ýadro ýaragy bilen Ukraina özüne haýbat atýar. Ne bolýan zatlar. Yani şu yerde bir zat yenem aýdyp geçmeli ýadro ýaragy bilen ýaragsızlanymak bilen baglanşykly şol SSR ýykylanna bir mesele bar. Olam Kazakstanda da var da ýadro ýaragy ýa atomly bombalar. Ödüne Baykanur ýa-da Kosmodromdan raket uçurýan. Ýok. Ýadro ýaragy mady Kazakystan. Şu Kazakstanyň tawşyry realitdir şu ýadro ýaragy. Ýoksa şol SSR ýykylajak bolup duran döwri ýagny Belaruska puşa ýa-da Belarusyada bir şertnama baglaşdyryldy. Üç döwlet bolup Slaviýan döwletleri, Orsiýa, Ukraina hem Belarusiýa. Biz SSR ýykýas, biz SSR gerek gal, biz ene SNG-ni döwredýäs, birleşen ýanky topar. Ine sonra bular inni şol realyk Slaviýan döwletiň hemme birleşigini döretdiler. Şo taýda biziň eýesi garlykdy. Şo döwür men 3-4 ýerde çykyş eden ýerlerim bar. Şol sana parlamentiň ýapyk komitetine eger bu 3 döwlet öz başyna birleşik döredýän bolsa Qaraslı döwletleriň birleşigi diýen ýaly öz başyna döretdirdi. Ilki soň ol emele geldi geda döwletleri. Biz aýtdyk, onu gelin diýin bilen mene Merkezi Aziýa respublikalary ine 5 döwlet Kazakystan, Özbegistan, Kyrgyzstan, Täjikistan we Türkmenistan. Biz 5'imiz öz başymyza bilen birine bir birleşik döredeli. Birine mana Kazakstana ýadro ýaragymyz bar. Atomly bombamyz var. Kim ondan gelip bize el urup bilecek şu 5 döwleti. Yani şuraya teklip bilen men şu döwür çykyş etdim. Sonra Azatlyk radiosyna da bir näçe gezip aýtdym. Elbetde men şol döwür ýanky Nursultan Nazarbaýewiň şular ýaly bir özüni bir berk durup alyp barjak siýasatçy hökmüne görýärdim-de. Olam paşmady, olam ýalyn bolup çykdy. Neticede Nursultan Nazarbayev şu Orsiýadyň buyruguna tabyn bolup, ene ýadro ýaragyny olara tapşyrdy. Innen buň kun görüp otursaňyz Kazakstanyň düşüngünini ýa bolup biljek ýagdaýlary. Eger global uruş tursa, birinji ýanky ejir çekjek ýanky ýadro uruşundan ýa 3-nji jahan uruşundan Ukrainadan soňra Kazakstan bolup biler. Ýanky Sowet Soýuzynyň respublikalarynyň içinde. Boljagym görnüpdir. Siyasi işler ya bolup durýan wakalar şondan habar berýär. Inni aňyrda näme bar? Inni şol şertnama bozuldy. Şuň kun Orsiýetini men Belarusiýa goýjakdy. Näme üçin? Şol ýani Ukrainanyň üstüne çalyş etmek üçin ýa-da Polşany ýa beýleki Pribaltika döwletlerini urmak üçin, şol ýanky taktik ýadarny raketler bilen en şo zerurmydy Putin'a şonu şeýtme. Ýok diýip hasap edýän. Näme üçin? Sebäp ýadro ýaragy ýa taktik ýaraglar Orsiýet eýýär yerleşdirdi de emede Kaliningrad oblastyna Orsiýetden. Olam süňsap girip durda Pribaltika bilen emme döwletler bilen Polşanyň arasy. Şol taýda bar eýýär. Şu taýdan atyljak ýaraglar Dine Polşada islenlik Ýewropa döwletine de ýetip ýa-da urup bilýärdi. Indi şondan hem artykmaz alyp getirip Belarusyň territoriýasyna goýmak, başga bir döwletiň territoriýasyna ýadro ýaragyny ýerleşdirmek we indi ähli halkara şertnamalaryň ýüzüne tüýkürdi ýa aýagyny aşagyna taşlady bolup durdy. Siz şunu dogry kabul edin ýa dogry düşünin. Men ine edip bilýärim, ine şu sebäp näme diýen bolsaňyz edin diýen ýaly. Elbetde oňa da NATO ýararlygy, Ýewropa birleşigi, Amerika, Angliýa beýleki döwletler öz jogabyny berer. Olarda da bar ýadro ýaragy. Aýdy botylar çekinen atlar giyden atlar hiç zat. Eger şo Orsiýet bir gezek şol knopkany bassa 20 minutdan şol Putiniň oturan bunkerine çelli. Aklı zat Orsiýetde karar kabul edilýän ştatlar hemme
düptüdediler ya da olum yani todan asmanı savurlar değil şey yani. Onu metçekler doğru. Sebep burada da katı kän koşulma bütün birleşen yankı NATO yararlığının yararın sanı Orsiýadynkiden katı kän boldy. Şol sanı yadro yararı. Demek ne Putin ýuwaş-ýuwaşdan şu meseleni stak getirip direp koyacak bolýardy. Men elimde yadro yararım var, men muny ullanır, näme der. Ol geçen ýylyň 24 fevralynyň märi Putin'e 5-6 ýyllyk şuny haýbat atýardy. Men yadro yararym var, gerek bolsa men onu basaryn, ullanyryn, partladar. Ýöne onun gowru haýwatlaryna ananýan döwletlerim, halklarym ýok. Sebäp bunun boş göründüğünü, boş haýwatda, gowru haýwatdygyny eýem gördüler ýa-da ýadadylar şular ýar görüldü, esitmekden, dinlemekden. Bu haýwat atýandyny Putin'in däl, ýa-közdäl. Ýa Dmitri Medvedev bar, o da 4 ýyllap on kursyny saklap beren. Olum hana içgiden doyan wagty çykyp ay o taýtyny partladar, bir ýerine atany bomboklar, bir döwleti düpdüde dersip haýwat atyp oturan ýerinden. Ýöne kim onu etdirjek? Birinji etdirmejek, ona Ýewropa bileleşigem däl, Amerikada da ona birinji etdirmejek Putiniň dosty, elinin aýagynyň ýapyşyp ýatan Hytaý Halk Respublikasy. Olar etdirmeýär Putin. Sebäp eger ýadro uruşy başlansa, Hytaýym tozap gitjek şu uruşyň içinde. Uruşyň ýalyny Hytaýda bar ýapyşyklar. Hep ol global ýadro uruşy ýa 3-nji jahan uruşy döräni o taýda aman galjak döwlet ýok, şol sany Türkmenistan. O ýadro yarary ýa o ýadro uruşy suratda görüşýärler. Gaty erbet netijeler berip bilim. Yer şahry saklanyp galjak bilen bu lokal mesele bolup durdy. Sebäp şu ýadro yarary atomly bombaly köpçülik şertde ullanylsa, onu bizde ýadro gysy diýen ýagdaý emele gelýär planetada biziň ýer şarymyzda. Ýadro gysy diýmegem, meselem aýgyn tutulýar, 30 ýyllap, 50 ýyllap meselem ýer ýüzünde sowukluk, buzluluk emele gelýär. Gün geçmänsen ýer donuk galýar. Onuň üstüne onu janar galjakmy? Elbetde ýok. Şoň üçin şu howpy var ýadro uruşynyň ýa-da ýadro yaragynyň. Başla. Şoň üçin bärde alada goýulýan zat daşary döwletler ýa Ýewropa döwletleriniň ullanyrmy, ullanmazmy? Ullansa biz şolary ýalyp jogap bermeli. Eger Putin taktik yaragyny ullansa, atomly yaragy taktikasyny ullansa, taktik yaragy, ona diýmek bilerim taktik yaragy ullanır. Nähili yaragy bolup biler? Bilenmeliň aýdyşyna görä, ol yarag meselem şumal Birleşen Millet Birleşen Amerikan Birleşen döwletlerini ýa bar ştatlar diýär, döwletler diýil, o tapawdy şonu bar, şolar ýaly bar. Onun Ýewropada yerleşdirilendir. Meselem ýerin aşagyna 2 kilometre çelli bar bolan ýa-ni guruluşlar ýok edip bilýär. O näme bolup biler? Harbydele bunker diýip aýdylýardy. Ýerzemin ýa ýer asty gaçyp atylgan. Şu mahal bilinişine göre Putin'in en ulu ýa çoňur ýerde ýerleşen gaçyp atylgasy bunkeri 300 metr çoňlukda ýerleşen. Emma Amerikalyň şol oýlap tapan Şumaliýa ullanmaga taýýar ýaragy 2000 metre çelli, ýani 2 kilometre çelli çoňlukdaky ýemany urup bilýärler. Weýran edip bilýärler. Ýerleşen bunkeri. Ene boldy Putin'in gitjek ýeri ýok. Onun 1-2-3 näçe ýerde bunkeri bar bolsa, ýa hemmejini raketa gönükdirip saklanypdy. Çala bir zat bolsa basyp gidip uçaýmaly şota. Ene aýdylşyna görä Hytaýlyň bunkeri 1 kilometrden geçene çoňlugy gaçyp atylgasy diýmek, olaňkym eger global uruş tursa, olaňam ol bunker ýok ediljekdi. Şoň üçin peýdasy ýok.
bu ursu başlan hiç kimdi. Hiç kimin mölesi gelene. Şeýle eger häzir orta ýadro urusyny başlasa diýmek daşta uran edilen ot bolup tutuşsa görnüp durdy. Onun üçin ona Hytaý ursat bermeýär Putin. Ya Xi Jinping ursat bermeýär. Ýadro ýaragy ullanma. Ullansa olaram özlerim urşuň içine islemese girmeli bolýardy. Sebäp Hytaý bilen Amerikan arasynda uzakdan gelen dawa janjal bar. Bularym oşul Taywan üçin Taywany Amerika gorýa Hytaýym bolmayan territoriýam diye ya menne bolmaly. Şular ýaly öz ara bilen uzakdan gelen dawasy bar. Demek o dawada şu 3-nji jahan urşunda çözülmeli boljak. Şu yaragly meselede, o ýadro yaragly meselede dünýädäki ýagdaý şular ýaly şertde dur. Erteki gün nähil bar, ol bellide. Ýadro uruşy başlanyp bilermi? Atomny uruş ýa-da 3-nji jahan uruşy ýa-da global uruş diýip aýdaýly. O bolup biler, onu hiç kim ona yok diýip aýdyp bilenak. Ýöne şo derece yetirerlermi ýa-ni döwletler ýa ýokmy? Ol başga mesele. Onu bugünkü planda diýip aýtmak ol palatan ýaly bir zat barda. Ýöne şu howp ortadan aýryp entek bolanak. Sebäp uruş gidip dur, Orsiýet näme bilen Ukraina jogap berjegini bilenak. Bütün Ýewropa birleşigim, Amerikada, Şoltany, Angliýada özlerini bar bolan dörli ýaraglary hany Ukraina ugradyp durlar. Onunum daşgary ýanky bir täze zaman tehnikasy bar, harby tehnika. Ol Orsiýetde ýok, Ýewropa döwletlerinde bar, Amerikada bar. Şo tehnikada Ukrain eskerleri türgelleşik geçirýärler, öwrenýärler şol tehnikany. Demek basım şol tehnika eýem uruşda ullanylmaly. Uruşam uruş diýen şol hüjümde ullanmaly. Hüjüm Ukrain tarapynyň hüjümi Orsiýetdi şol öz territoriýasyndan gowy çykarmak hüjümi aýdyşlaryna görä may-iýun aýlaryna garaşylýar. Orsiýetde bolsa indi ýarag ýok şuň kun jogap bermäge. Indi görşüňiz ýa-da eger iýerleýän bolsaňyz indi Orsiýetiň ýanky raketalary ýa aýdaýly toplary utarana meňdiýär. Ya has adaly bar zatlaryny ýam atyp butardylar. Täzesini ýanky ýasap betişenaklar ya ozal umyd edişler ýaly Hytaý ýarag berenak. Koreya demirgazy Koreýadan hem alýanlar uçypsyzy Iranyň gelýärdi ýanky dronlar olaryň hem iýdi kesilmese de adaly bar bazalaryny olaň Iranyň aksyny arada bombaladylar. Şonuň üçin Orsiýetde şuň kun Ukraina üstüne çözörlük Guriýer goşunyň ullanýan top ýaragy ýeterlikdir. Esker sany yeterlikler çalış etmäge sebäp geçen ýemede güýzde başlan ýemesi bar. Orsiýetiň mobilizasiýa diýip grajdan ilatdan ýanky harby gulluga çağırlan erzerdakiler. 300 000 adam ýygnadylar. Indi olam ýok ýa ýetirmediler ýa uruşdy öldürildi. Indi 1 aprelden başlap 400 000 adam ýene-de üstüne çağırjak şol uruşa ýagoşuna diýip Orsiýet tarapy elan etdi. Demek bularam uruşda öweljek ete meňdiýärde, obrazlaýyn aýdymyzy. Olaňam diýir galmak mümkinçiligi ýok. Sebäp näme üçin ol adam ýygnanyň bilen uruşy ýeňip bolanak we 41-nji 45-nji ýylyň uruşy däl, urra diýip öňe giderler. Täzeki zaman uruşunda pozisiýon uruş ýanky bir-birini topakona tutmak we şo topaky köp adamy hatardan çykarýardy. Ol awtomatyň oky däl. Şoň üçin şol uruşda, şular ýaly uruşda ol sen ola 300 000 ýa-da 400 000 sen 1 milyon 10 milyon toplandy da olaň arasyna top düşdi ýa bomba düşdi bolly gutardy ola 2 minut ähli amanadan tawsyrdy. Şular ýaly aýlygynç uruş gidip dur.
ol köňeki zaman ýaly ola o depäň aňyrsyny senen bir depäň bärsinni bir-birini nişan alyp atylýan uruş ýok. Bad ören seýrek ol bir-birini ele gabat garşy durlan. Emma uruşun uly ýemesi ýetkisi şol uzakdan atylýan toplar zerarly emele gelýär. Şoň üçin indi bir Ýewropa döwletleriniň Ukraina berýän ýaragy dörli meşwerdäki dörli gowrumdäki dörli uzağa ya ýakyn atýan toplardan ibaret ya tanklarym barynny samolyotlaryň berip durlar olara. Demek şuň kun san taýdan Orsiýet agdyklyk etse-de hil taýdan Ukrainanyň güýji ýokardadyr. Bir näçesi. Yani kimem şol hil taýdan ýokarda bolsa demek ýeňişim şoň arkasynda bolar. Elbette uruş yetkisi değil, ayrılgan uruş iki tarafa yetkiçekke yani şu Thomas şu uruşun neticesi çözülür diyelim bir tarafa çözülmeli diyelim. Yani şular yani prognoz var onun wagt görkezler. Indi şu taýda şu Orsiýet Ukraina uruşuny ýa-da aýdaýly bir Orsiýet bilen Amerikanyň garşy durmagyny ýa-da Amerikanyň Hytaý bilen garşylygyny Türkmenistanyň roly näme diýilen mesele bardy. Türkmenistan özüni göni açyp görkezdi. Men ene Orsiýetyň tarapyna, men Putiniň tarapyna şol näme diýse şoň diýende men iki gede gaýtalatman ýerine ýetirýän diýen netijany görkezip otyr. Bir günden bir ýyllar uzak wagtdan bäri emma şol Ukrainanyň üstüne Orsiýet çalışadandan soňra has anyk we açyk. Indi şuň kun Orsiýetyň resmileri ya Orsiýetyň wekilleri ana Türkmenistana hojaýynçylyk edip açyk giýen haklary gelip gidip durlar gece günü hareketde ine iň soňky geleni Orsiýetyň ýani demir ýollar ministri gelip Aşgabatda gepleşip geçip gitdi ol Lellimiň ogly bilen. Näme üçin? Bilen sonra bardy. Näme demir ýol başçysy ýa ministr gelip Türkmenistanyň näme ançady? Şol demir ýoldan gatnadylýan ýükleri köpertmek barady. Ýokarlandyrmak barady, güýçlendirmek barady. Gerek bolsa şu Türkmenistanyň demir ýoluny gije güni kullanmak barady. Şu meselem çözmäge gelýär. O ýükler näme bolup bilen? Olam diňe şol Orsiýede şu mahar ören zerur bolup duran ok ýaragy meselesi, iýmit meselesi, ýangyş meselesi. Ine şolaryň hemmesini Türkmenistanda bar, goňşy döwletde bar. Meselem Eýranyň göni ine Orsiýetyň tarapdary we Orsiýede gollaw berip duran açyk anyk döwletden biri bolupdyr. Ine Eýran, Türkmenistan, Orsiýet, ine Oş diýilýär-de, ine hatyra duran zynjyr. Şoň üçin Orsiýet Türkmenistanyň içinde görkezli wagt hemmesine ýer berip goýdy ýurtdaşlar. Biziň garaşdyrlygymyz barmy? Betarapsızlygymyz barmy? Ýok, hiç ýerse ýok şol atlam. Biz entägem şol SSR ýykylsa da biz entek SSR'ň hatarынан Orsiýet çykarmandy da tabylygyny. Biz tabyn. Biz ýani bütün halkymy. Tatlyk hökümetiň şeýle bolsa, tatlyk adamlar öz halkyň içinden çyksa, netijede medreşler ýaly bolýar. Ýöne bilen beýde oturan postupujyly uzağa gitmez, hasaba alınıp dur. Amerikan ANB diýen gollugy bardy. Агентство национальной безопасности, şey dip çözülýär. Milli howpsuzlyk agentstwasy ýa-da gollugy. Iň güýçli golluk dünýäde şu. Gije güni bir ýerde bir dinlejek diýse islenýär adam. Telefondan dinläp bilýär hereketini, kosmosdan görüp bilýär kim nire näme uğratdy, näme hereket etdi, nirde pul uğurlady, nirde onuň giýlep goýdy. Hemmesler aynada görünen ýaly olar. Şoň üçin ol gurban bolat aýdy. Men ogurlyk etdim, gaçyp typyryn diýilen pikirden elçekaýtyn töweregini nakilebeli. Wagty geler jogap beren. Şoň üçin ine
Türkmenistanyň şu uruşda oynayan, roly ýa-tutýan tarapy bütün dünýä üçin anyk we aýdyn. Gaga suwdyny Putin ertilmeli bolsa, ýa-da gurban bolam şo tak ertilmeli bol. Özüne beresi bilen. Ene gysgaça şonaýda edin watandaşlar, ýurtdaşlar, o senin imkan wagtyňyzy alyp durmaýan hem ýarym sagat boldy. Inniki dostluklara, gepleşiklere çelsa oturuň hemmäniň öýünde sağlyk.